Ýani ýakynda gelen habara göre olaryň diri dini suwd etdilen halkara insan haklar guramasy tarapyndan Türkmenistanyň jenaýetkar hökümetine geçen 20 ýylyň içinde Türkmenistanyň tutsawhanalarına düşen bendiýleriň diri dini açyk görkezin diýilip Türkmenistana habar berildi. Bu jenaýetkar hökümet tutsawhanalar we olaryň içindäki bendiýlere garşy edilýän jenaýatlary daşary döwletlerden we halkara guramalardan her näçe ýapyk gizli saklasalar da şol tutsawhanalar gözleri bilen görüp we şol ýerde nähili ýagdaýda zulüm edilýändiklerini gurrun beren Eýranly türkmenler jenaýetçileriň oýunyny bozdular. Türkmen hökümeti mundan soňra bu eden jenaýetlerini ýalan propaganda ýollar bilen gizli saklap bilmejekdikleri kynçylygy bilen ýüzleşdiler we her bir eden jenaýetleri hakda türkmen halkyna we dünýä öňünde utanç berji ýagdaýa düşdiler. Bu ýagdaýdan tämir çykmak mümkin däl hala geldiler.